Täjikistanyň Hatlon vilayatynyň administrativ merkezi Bohtar şäherinde ýol hadisasy zerarly türkmenistanly student wepat boldy. Hatlon vilayatynyň kanun goraýjy darasynda Azatlyk radiosynyň täjik gullugyna aýdylyşyna görä, Merdan Haydarow ýol gözegçilik polisiýasynyň işgäriniň awtology tarapyndan kaklypdyr. Türkmenistanly student Bohtar şäheriniň döwlet universitetiniň Himiýa we biologiýa fakultetiniň 2-nji kursynda okuýardy. Ýol hadisasy 29-njy noýabrda şäheriň merkezinde bolup, student özüne ýeten zepir zerarly keselhanada aradan çykypdyr. Ýetläpki maglumatlary görä, bu pajygaly waka adaty ýol helakçyligi hökmünde derinelýär. Bohtar şäheriniň prokuraturasy Täjikistanyň Jenaýat kodeksiniň 202-nji maddasynyň esasynda derňew geçirýär. Azatlyk radiosynyň täjik gullugynyň maglumatyna görä, studenti kakan polisiýa işgäri barada onuň Täjikistanyň kanun goraýjy sistemasynda uzak wagt bäri işleýänligi ma'lum bolupdyr. Oňa aýplama ýönkilmändir. 30-njy noýabrda Merdan Haydarowyň jesedi onuň enatasyna Mary şäherine berildi. Bohtar şäheriniň döwlet universitetiniň Himiýa we biologiýa fakultetiniň dekany Naimjon Ashurow helakçylykly wakanyň 29-njy noýabrda akşam saat 5 töwereginde bolanlygyny habar berdi. Student sapaklardan dolanyp barýardy. Ýol hadisasyna düşen studentiň jesedi vilayat keselhanasynda tapylypdyr we garyndaşlaryna tapşyrylypdyr. Naimjon Ashurowyň sözlerine görä, Merdan Haydarow gowy oglandy, oňat okuýardy we asuda häsiýetlidi. Täjikistan türkmen studentleriniň bilim almak üçin köp barýan ýurtlarynyň biri. Ýurdun Hatlon vilayaty etniki türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan regiony hasaplanýar. Media maglumatlarynda şu ýylyň tomsunda çap bolan sandara görä, Täjikistanda 4000 çemesi türkmenistanly student bilim alýar. Şu okuw ýylynyň başynda Täjikistanda bilim alýan türkmenistanly studentler Türkmenistanyň daşyna çykmakda kynçylyga uçradylar. Awgust aýyndan başlap Duşanbäniň we Täjikistanyň beýleki şäherleriniň okuw jaýlaryna giren türkmen studentleriň güzlerçesi serhetden geçirilmändi. Türkmenistanyň serhetçileri bu gadagynçylygyň sebäplerini şonda düşündirmediler.